Bir maslahat bereyinmi? Yok. Yok bana nädagam. Gariplara şonsudan maslahat berýänlerken jigiňiziň bagty açyk bolsun. Sag ol. Oho, tuweleme. Terediňe kimler gelipdir? Salam, gowmy ihlas, otyrsaňyzmy sagaman? Gel çigimsa, gel geç. Ýowmy? Ece, terediňe gyýdyň gelipdir. Sen nämen ýeten o? Näme kemçiliň bar jan gyýdym. Sen bagtyň üçin, sen gowunna ýaşamaň üçin seni baý maşgala berdige. Näme nalaýan? Men hiç zatdan nalam ok Ece. Maňa hiç zadym gerek gel. Hemme zadymam ýetik. Ýöne, diňe, ýekece zat bagtym geten ok. Bagtym düşünýänmi? Bagt diýäňmi? Adamlar senki alyp bagta ýetip bilmän ýöre. Başga näme deli? Hemme zadyňa mawa. Ece, ýewiň gatken tutdum. Boş wagt tapsa bolgusyz gyzlaň ýanyna gidýär. Hatta gecelerine gelen oğum. Inne gün yüzüme seredip, gözümün içine seredip yalan sözlöye. Hiç zatdan hor etmese, çydamaly bolýanda gyýdym. Başga näme etjek? Ece, men baýlygy däl, diňe bagtly bolmagy arzu edipdim. Alo, Bayramxan, nerdesin? Görüşüp düşünüşmeli atlamaz mı? Orada habarlaşar. Ihlas näme diýip otyrdyň? Men sana çigim meremde ulğunam bildirdim. Onnoň ýeter etmedi bar eken. Näme diýip etip berýäne? Hiç zatdan hor edemok. Hiç zatdan kem edemok. Näme horluk çekýän näme? Eýle gidýän bolar bolusy gyýdan ýanyna barýan diýbeşdim. İkile gedýämşim. Ulama diýdi. Ay näme erkekçilikde bolýan zatda. Men 10 ýyl erkekçilik diýilýän zada düşünemok. Ağam, näde renk gelşämi? Oho. Tüýt giýewiň özi olaýtsyňa. Eret men seni ýaly eden nälerim? Sene men toýma da gelmediň. Ýöne men sen bilen eşik taýlaşmaga da gelendim, ýadydan çykarmak üçin. Hani beýle garasyna mektor da solam bolsa kene. Ya şunu haladyň. Halan bolsaň bar maşina barda gapçygalla hasaplaşa. Ahmet diňleýänmi diýen zatdanmy? Men aňa açykdy bolajak. Bäh, bolçulukmy? Ağamcan, bir maslahat bereyinmi? Başgalarının durmuşuna koşulma, düşündün mü?